Elbette bizim bu yerdeki gepleşigimizin myhmanam diňe bir dil süýjüligi bilen, el süýjüligi bilen özüniň tomaşaçylarynyň hormatyny gazanan Gülalek bayramy bar. Men kiçilikden öwredin bişirme gowy ýadım. Sonra döreye tomaşaçyň bärinde şo bişirýän zatlaryň hemmetini ýýägimmi diýen sonra. Okey, şonu gatdy kän berýärler maňa şo soragy. Näme üçin kän bir itden aňyrat. Gije günü diýen otly kädil kaýlylýarlarmy? Hemme zat videoda görkezlen ok, diňe otlysyny alsam mysal üçin ýa kädilsini alsam bir gapdan hökman etlisi bar. Ýerden motiv bilýän. Yo bilir ýa sen ýapdyň. Aýdym-aýdasy mameliýa arasyna joşup başlaýan bir gowy zady bar eken hiç kim ýok gaýtýan eken. Hiç kime diýan etmedýän. Ýaş gelinlere, gyýlara berjek maslahatym bir adajyk sabyrly bolmak. Hemme zat geçýär. Ha, o giň bolmaly. Giň bolmaly. Salam aleykum mehmaniyleşler, tamam oturunsunuz. Biz sizin asqalaly ojaklaryňyzda Rasgal döwletligi arzular, ata watan ýaşlar gepleşigimiň ýene bir täze sany bilen garşyňyza geldik. Biziň gepleşigimiziň her gerek mehmanlary özüniň durmuşyny, dünýäsini, döretçiligini, ýaşaýyşyny bir ütköşk özgertmeler bilen akwaryny dowam edýän adamlar size mälimdir. Elbette biziň bu ýerdeki gepleşigimiziň mehmanam diňe bir dil süýjüligi bilen, el süýjüligi bilen özüniň tomaşaçylarynyň hormatyny gazanan Gülalek bayramy bar. Gülalek gepleşigimizde hoş gördük. Hoş gördük. Sizi elbette çaklygymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolsun. Aýdýan gepleşigimiziň başynda biziň gepleşigimiziň adynyň belli bolýar ata watan ýaşlar gepleşigi. Görýäs sizi internet sahypalaryny özüňiziň türkmen milli tagamlaryňyz bilen, türkmen milli geyimiňiz bilen, hatda özüňiziň goýan videolaryňyzda goýulýan türkmen milli aýdym sazlary, şygyrlary bilen hem özüňizde çekýäňizde. Size işiňizde sünnär edýäs mundan meýle elbette biziň ýaşlarymyzyň içinde, hatda bir öýde oturan denanamyzyň içinde de sizi özüne bir durmuşda ideal hükmüne görýän adamlar bar da, size meňzäsi gelýän adamlar bar. Bir size meňzäp eýem köpsi bloger bolup başladylar biziň öýde oturan öý hojalykçy denanamyzyň hem köpsi bir diýmek näme adama bir hakykatdan hem olýada beýle kızada bir içinde höwes öretmeklik, ýaşaýyşa, durmuşa söýgü öretmeklik bir taýýarlayan günlük denanlaryň göräýmäge adaty günlük ýerine ýetirýän işlerini bir hili döredjiligi goşmak, şonu taýýarlamak, eýem bakaty uly iş. Şoň üçin hem bir öz alyp barýan işiňiz hakynda söhbede başlaýan häzirlik jonun soraglamy bilen dowam edersiz. İlk bilen sawal Gülşen teýle hormat edip çağıran üçin men üçin uly hormat. Bular ýaly ilkinji gedek elbette bunýalyara gelýän şuat. Näme diýen, men näýlik başladym. Başlaýşym men kiçilikden öwredin bişirme gowy ýadım. Hemme zatlary soňam bir 4-5 ýyl mundan bir kiçirek bir zat geçirdim. Şondan soň 1 ýyl, 1,5 ýylla öýde hiç zat bişmedi menne. Soň şonu özüme bara şeýle bir näme goýdum da men şo 1 ýylyň içinde şundan sagaman çyksam, hiç zat diýjek, diňe ýadaýanam diýjek, hiç zat diýjek, diňe bişirip durjak zat. Şeydi mara bilemok günni bişir öňüme bişirýän bolyn has eterim näme dip başladym. Höwes edip höwes bilen edýän zat. Ol bilir ýa sebäbi. Intek sizi tanamaýa kamam internet sahypalaryna sizi ýazarlamda bir hili bir zenan hökmüni şeýle bir özüne çekýär siziň edýän hereketleriniz hakykatdan hem biziň günnelik durmuşymyzda bir türkmen denanlarynyň ütköşk aýratyny wa Gülalek haýsy kärde işlesin, haýsy wezipeden biziň ýurdumyzda töweleme türkmen denanlaryna bir ýollaşy wezipelerde de zähmet çekýärler, şolaryň hemmesi har hukuk goraja daralaryny işlesinler. Durmuşyň islenlik uğruna işlesinler, öýe gelenden soňlar şolar öý bikeleri, ejeleri, çağalarynyň ýani ýollaşlarynyň denanlary, gaýynlarynyň gelinleri şu zatlaryň hemmesini biziň denanlymyz gatty sazlaşykly başarýar da. Şoň üçin bir hilek size seretmek hem siziň işleýişiňizi seretmek hem gatty bir ýakymly duýgular başdan geçirdi. Minnettar, hoşuma sag ol. Indi Gülalek, millilik biz size näme üçin şu gepleşige çağırdyk, hormatly illeşler, elbette Gülalek hakykatdan hem ýa sözüniň başynda aýdyşy ýaly söhbetde şok münne gepleşige ilkinji
ikinci gedek katnaşýar. Biz bege ne sebebi çok ata watan ýaşlar gepleşigimiziň her sanyň mehmanlar diýen ýaly ilkinji gedek kameranyň buýdunda oturýarlar da bir söhbetde şok münne. Biz bir zady ayratin belläsim gelýär. Bir milliligi ýaymak, biziň milli däpdesurlarymyzy, edem gylymlarymyzy, milli tagamlarymyzy bir ýaymak, dünýä halklaryna ýetirmek gaty birinciden jogapkärçilikli iş. İkinciden şeýle bir hysyrdyly işde sebäbi sen auditoriýan gaty giň. Bäri ýüzündäki adamlaryň bir sen işiňden kemçilik tapmaklaryna ýol bermezligem iň esas şert bolup durýan kally. Siz näme pikir etýäňiz? Elbetde her bir zady sünnäläp aslan men bir da edemde şoňa ýürek bilen neme diýen weleni bu wagt hasam meter hemme taraplaýyn eşigimem ýene bir adam ilkämen özüm çykamokdum başda. Diňe şeýle elim görkezipdir ýani soňanyň ýollaşym sag bolsun meni şoňa iten ýollaşym şu zada. Sen özüň çyk, özüň görün. Aýagar çykjak bolsam men millilik bilen çykjak orta häzirim şoňal hiç kim edenok men şular ýaly çykjak men daşary ýurtlara şeýle görnüşde çykyp görkezesim gelýär diýdim. Soň şeýle çykdym. Hemme adam saatlayan, gowy hemme adam gidýär welen hasam şu türkmen saatlamaz bilen, türkmen eşik bilen, türkmen tagamlamy taýýarlayan onuň bir gowy kabul edýärler welen şoňa özüm bir neme diýär bilen adam. Ruh berýär da. Ruh berýär. Şoň üçin terbiýe edýän sünnäläp. Mutam başlaň sözüňiz ölen ömrüňiz ölmesin. Bir zatda da hemişe şular ýaly ýagdaýda bir sorag dörýär tomaşaçyň bärinde. Şo bişirýän zatlaryň hemmesini ýýägim diýen sorag. Hakyky şonu gaty kän berýärler maňa şo soragy. O bişirilýän zat nähilek bolýar? Köplenje öýüm mehmanly bolýar. Mehman görkezemok ýöne taýýarlayan zatlam görkezýär. Onuň yeni de bir zat başa bişirilen zat hökman şo wagt hemmesini iýmelýän zat ýok. Soň gyndyryp ýibermeli. Soň gyndyryp ýaýmeli. Soň gowy berdiň şo soragy. Hakyky sebäbi bar. Kän soraýarlar. Şo islenip tagam taýýarlanýan bir gepleşiklerde şo sorag ýüze çykjak. Ol aýdyň zatda soň men özüm oturup pikir edýänne. Ya diýen bir gepleşikdäki bişirilen 2-3 tanakly zady mümkin diýen her gün başgarak bişirip ay onu da diýen şowreşiňe gelip gününe şeý dip durjak bolsa olamata özümde dören pikirde men şoň üçin beresim geldi da. O käwat bir has bollun tuweleme tutýan ýerlerini var da ýöne gülälik men onu özüňde de berdim da sonra. Näme üçin kän bir itden aňyrat. Bir köplenç bir otlu diýelimi, kädili diýelimi, o tabir ýanyňyzdan hiç açan goýuňuz. Hawa, onuň şu giýje ünni diýen otlu kädili kaýlylýarlarmy? Şoför men de öňümden hawa. Salypdyr nenne öýdäkilerim hemmesini çağalamam ýollaşmam ýöne elbetde şu at gotap zat edemde. Otlesem hökman aýratyn ýanyna etli bolýa, kädilesem etli bolýa, ýollaşym üçin bar. Hemme zat videoda görkezlenok, diňe otlysyny alsam mysal üçin ýa kädilisini alsam bir gapdan hökman etlisi bar. Şeý diýip bir aýda bolmasa bolu ýöne bir hakykatdan oturan ýalak bolup. Ýöne bara ot gaty köpýän. Men bilem ýerden motiv bilýän. Yo bilir ýa sen ýa. O kimin otyp kimin etýän bilir ýa. Gyzyklan size sonra berdim ýadyňyzda bolsa bir ýöne etli we nem otlu da tarapynda etemiýär zat ýokny. Ýöne hakykatdan bir helek biziň bir türkmen tagamlamyzda, türkmen milli tagamlamyzda bir otam köpem bolsa, bizde has bir etliräk, ýaglyrak, sebäbi näme biziň ýurdumyzda bir howa şertleriniň aýratynlyklary bar. Ol adamyň bir organizmning talap etýän şertleri bar da. Şoň üçin elbetde bir degişýär. Biz hem ot ýemän edemiz, ýöne etin gapdaly bilen ýa-da. Ýöne siz hawa et ýanyna bolmaly. Umuman bir türkmen saçagy diýilen hökman bir ýagly, bir etli naharlar gözüňe gelýär da. Hamirli. Hawa hamirli. Ýöne hamira köp bolanýan. Köp bolanýan. Özüm gowy berýän hamirli işler. Men şu hamiri oýnaman gowy berýän. Arada bir ýazypdyr da
Rusça yaptır, siz deyiptir hamiri bilen oynaman gowerýan bolmaly, siz deyiptir hakykatdan hem şeýle men şon ýaýamda da dedim de. Lezzet alýan. Bil şondan men lezzet alýan. Onuň özümen gowerýan hamiri işlerini. Ya tebe bir hilek biziň näme diýelim mentalitetimiz biziň milli ruhumyzda bada myhman medwan gelse öýe hukman hamirli da pişirse bir yüzüň utanmaýar. Bir tarapyny hukman bolaýmaly. Hukman bolaýmaly, ýa böregi bolar, ýa mantysı bolar, ýa guta bolar, hukman iň bolmany unaş kesip berer bolan, esasy nahar, agyr nahar bolsa, ýöne hukman ýandan hamirli bir işleme hukman bolaýmaly. Biziň bir ol halkymyzyň milli aýratynlyklarda. Enne gülelek şu montajy var. Goýulan, saýlanýan aýdymlary var, goşgular var, şular hakynda. Nähil saýlaýan? Nahara göre saýlaýan. Şu bişiren zadyma göre. Käbir zat bolýa, gidip dur şu montaj edýär kam alýan mysal üçin bir aýdymy şoňa goýýan bol gelşen okda. Ol bir zat bir hili gidip dur, saat bir hili gidip dur. Tempo var, ýa manysy var. Manysy var, onuň ara gaty kyn. Şu aýdymyny saýlamak gaty kyn, goşgu bolsun, aýdym bolsun. Yeni montajy ondan ümet. Bir aralarda özüňizde bir goşgu kawama başlady. Aýdym aýtma. Käwa diýene bilen gower ýani özüm sen goşgulaňymy okaýan men onuň nemede aýdym aýdasma meli arasynda joşup başlaýan onu öýde ýok gaty gyýyr ýani. Aýyny bizde näme biziň Balkan tebitlerimiziň tuwalama gadal çekmeýäne ýok. Onuň hemmeti gadalçy da bular onuň şoň üçin ol ganyň daýlanyp duranlar ýöne. Mümkin şo gandan gelýänem bolsa ýoksam tohum ýerlerňizde aýdymçy ýok bizde ölen onu da bilemok da käwa diýene ýollaşma öňlerken diýdi way men bir karaoke akdaýda ýöne hiç kim görmejek ýerine gitdiň şo bor aýynny ýok o zady bir go zady bar eken hiç kim ýok gaýtýan kenige hiç kim diýan etmedi şolamyr go tarapda ilki hiç kim ýok gaýdy böwretmeden ol köpçülige çyksan belli däl ýöne belki günnüň bir güni bilip bolmaz o güleleň naharlaryň üstüne sesi bilen aýdymda meşitmegime de ihtimal. Edilon edip durman. Wehinli adam hemme taraplayın wehinli diýe biziň halkymyzda näme diýen anlamyň bolmana sığırtaganda da hiňlenýärler. Ol şu wagt halk döredijligimiziň bir kän göterim onu da şahirana halk döredijligi türkmen dinanlaryna degişli mükadip pikir etýärler. Sebäbine läleler, monjygatlar, hudular, o ýar-ýarlar, gazallar, toý aýdymlar şolaryň ählisi bir türkmen dinanynyň döredijligi de. Şoň üçin ýa-da biziň dinanlarymyzyň hiç ýeri biri-birinden diňläp hudyny ýat tutup çagasyny aýdyp beren, ama hemmesi özler ýüzüne düzýä diýmek hawa şo şahirlik amma aýdymçylyk amma şo zatlaryň hemmesi türkmen dinanynyň özüne. Onuň gülälikine görýäs bir millilige has köp ünslerýäňiz. Keşde bilen araňyz nähili? Asıl işim şodu men. Asıl işim men el işidim, keşde çekýärdim, maşinada edýärdim. Ondan soň özüme gerek bolan köýnegimi dikýärdim. Hemme zatlardan şu dikin uğruny men asıl onu gowerýän. Adamyň durmuşyna bir ýagdaýlar bolýar, bir hemişe ýakymly pursatlar däl, saglygy bilen bagly ýagdaýlar bolýar. Şonu adam durmuşyna bir baskançakdan başga bir baskançaga geçýär. Elbetde bir ene bolup onu da bir öýüň bikesi bolup çağalan hemişe taýyn imel bolýany ýa-da başga ýerden getirip imel bolýany özüň ýylysy taýýarlap bilmeýäniňi synlap ýatmak gaty agyr jeda. Oňa düşündik. Elbetde şo geçdigi bolsun, şo ýagdaýlardan soň hawa başym ýastykdan galsa, günne şulary 3 saatına bolsa da gyzgyn nahar bişirip ýediren netije gelen eneň ýürek sesinden döretde şu zatlar. Hakykatdan hem durmuşda bir hiç zat ýöneligi bolmaýar diýerler-de, hukman bir zat getirýän sebäpler bolýar. Ondan bir ene bolmak, bir perdentleň enesi bolmak, öýüň bikesi bolmak, onda bir öz işini hiç kime ananman hemme taraplayın öz yerine getirip beren denan bolup soňam bir aňyrdan gelenine kaýyl bolup şo kitjek çagajyklaň öz başyny çarajak bolşuny erkek kişi bolsa da tagaşykly hereketler bilen çagalaryna nahar taýýarlajak bolşuny şu zatlara seretmek denan bolup elbetde agyr duýgudur. Ýöne sizi gowzada getiripdir da şu duýgular. Şo men begenýän bir tarapdan elbetde men o bir ýarym ýyl ýataňda erbet boldum. Hemme zat ýanky diýişiň ýaly
görmek, şonu günne şoberdatlar gaytalanıp dur, hiç tat edip bilem oktum onun. Yollaşı medyada onun men asıl erkek kişi aşağına girse halam o. Men şu haysiyetim var. Onu yollaşım diye böyle men de sen bana aitti ya nahilek namet melligin ya vel yok girme. O timing o tohum deyip başlaya girme şu yere deyip ondan sonra ödeme şeyler var söz ettim men hiç vaqt şu aşağıdan çıkacak gelmeyen şu yerimden qalabilsem öyle. Durorun hemme dadım bir şeyler ne çağalamam ne ulloqan ne tuvalam onun. Yöne xalajını açıp durlar. Ece tortuamı, ece neme vamı. Menem şolara göre yöne günne şu şey yapıyor. Yöne keyif alyan men şondan lezzet alyan. En esaslı şu durmuşta adam öz ediyen işinden lezzet almak ýaly başka bir acayip zat yok. Sebäbi adamın ömrü iş bilen durmuş diýip bölünse en bir hilek sağlaş gitdiýän kädiýän ömrüňde balans diýen bir zat diýdi. Adam işe lezzet bilen gelse, öýüne lezzet bilen gaýtsa ýa edýän işin lezzet bilen etse, oňa ýetes zat ýok. O sizden görülýär bir hilek gözleriňiz gülüp dur, her bir biz kakajan bize kömek eder montajda biz goýar sizin videolaryňyzy ýene-de tomoşaçylarymyz bilen paýlaşar. Bir her gezekde bir begençli ýagdaýda bir tüýs ýürekden bir mehri bilen etmek eden işini ol gaty uly zat, gaty uly baha öz ýüregiň isleýän kärini eşme öz ýüregiň isleýän käri bilen dowam etmek ömrüňe. Indi çağlaňyz nähil garaýar bilerler. Elbette begen ýaly. Inni şularam giyiripdirler. Inni başga ýere gidende ýöne biradaç kösenýän dogrusu, sebäbi başga bir ýere gidýän bol iýip bilen oklar inni. Ejeleriniň naharyna öwrenşen. Hatta ýollaşmam şu wagt inni bir näçe gün bir başga ýerde bolsak bir näçe günläp gaýdalla çaltyrak öýmüziň nahary gerek diýip başlaýarlar da göni. Gyýdymam şeýle oglumam şeýle inni bilemok. Neylek düşünürcüğüm? Arkayın aşkanamız bölüşüp biliyaz. Mıyık mahşine gelen yerinde hava arkayın gelir. Hava onu has kova hormat tomaşaçılar arasında şeyle mıyık mani özü tayyarlap özü şirya size miya kaptal ölen. Onlar bolya baran yerimde. Şeyle o doğunun ka varsan atan öýüňe varsan şeyle boljogy. Onu men wara başga ýeriň naharyna göwün ýetmeçilikden. Düşnükli ol. Ol eýem siňipdir bilem o. Çağalaň eýem. Ondan siziň profesional işiniz diýsegem söz hakykatdan daş düşmezlik pikir edýär sebäbi işi ýerine ýetirmek we şonu profesional derejede ýerine ýetirmek we. Eýem halk köpçüligini hödürläňde profesionalizm goşmasaň o taýda bolanokda ýem talaplar güýçlü, sen tomoşaçyň öňüne häl gaýdyşmy ýaly talapkär tomoşaçynyň öňüne çykýanda kerhilek ýürek arzuwlar we islegler we onuň bularyň hemmesini ýerine ýetirjek bolsaň elbetde gaty özüňe jogapkärçilik ýokary derecede olmaly. Inni Gülelek, bizde bir ullokan mesele var ama şu näme nahar pişirmeliyin? Şu ýerden işe gaýtýan akşama näme nahar pişirmeliyin pikir bilen gaýdyp işiňi işläp bolup öýe baranda da şu meseleni aralyp maslahatlaşýan günler bar da. Birine 4-nji gün bir hemme türkmen öýüne diýen ýaly tuş ya da paloş ya şogun paloş özüň ötüň geçenlerine degsin edýärler. Ýöne beýle günlerde hemişe pikirde gelmerler. Sizde nähile sizde hamara şu mesele ýok ýalykda. Men şu meseleni da bireyem çözdüm. Nähile men nählajelnemiň ýüzüne uly Minyowa ýüzüne ýadylgy dur. Şu mantydan başlaýata hemme bilýän zatlam şu ýere ýazyp goýan. Onu bir zat näme etjegim bilmesem men şoňa seredýän şu ýerden alşyp edip. Onu xalajelniň ýagdaýyna seredýän. Ilki bilen xalajelniň ýagdaýyna seredýän. Öýüň ýagdaýyna seredýän, ondan nahar taýlap başlaýan. Ýöne men bir hepdem eýän bilýän öňüne näme şerjem. Bir hepdem menne düzülgi sebäbi menen Instagramda goýanna. Olam men iň uly bir nämem problema. Ondan şonçy men bir hepdem bu hepde men plan zatlar bişirerin. Onuň öýdäkiler garaşyp oturýarlar. Bunuşýam ýa moda diýip. Inni sargı edilýän naharlara nähil garaýaňyz Gülelek? Men şoňa gaty garaýan ýöne sargı eden oklar menden. Ana şu tersine bolýar da näme esleseň men diýäne ýollaşma
bir jegedek ömrüňde aýda plandat bir şey aýda diýen ýok edim. Sen aw berseňem bolýar maňa diýen. Kedilek. Şol niýe onu meňem gaharym elip oturýan aw bersem bilersiň diýen. Hiç sarı deden ok. Net çağıl bir ýöne gyýdym bir adajyk. Ana etiyen ok. Onu öwredipsiňiz diýen. Ay giripdir de. Bilerek ýöne inanmarsyň, menem durmuşa çykkança etiyen ok. Men özümem şeýle. Ýöne häzir ýen etiyen ok diýem dedi. Yok, menem gyýyp kamymeýdim. Ýöne häzir ýen. Meňem ýollaşym diýe, öňe etiyen okduny et bolmasa ýaşap bilen menem ýaşadan ok diýe. Hawa, ýöne olam ütkär nesip bolsa etip başlar. Hawa, ütkär ol. Ýöne elbetde günne öýde ejesi şeýdi ihlas bile ot düşürip ýörkä o çağalar. Nädip eti? Hawa, nädip etisinler. Inne gülälek bir käbir aňsatlykllar hem bolýar, kynçylyklar hem bolýar. Şol bir işiň aňsat tarapynda sizden öwrenmek, siz nahar bişirmek söýýäňiz, uly höwes bile geldiňiz, şoňa içiňizden arzu edip geldiňiz, baat bile geldiňiz, şonu dowam etdiňiz. Inne kyn tarapyndan söz açalyň. Bir şunça tomoşaça bir hyzmat etmek, şunça tomoşaçyny ýygnamak, ýa şunça tomoşaçyň bir näme diýeli berýän teswirleriniň öňünde durmak, şu zatlar nähil garaýan. Käbir adamlar badan teswirler, zatlar ýa pikirler ýazylanlar bir agyr geçirýänler bar. Nähil kabul edýär. Bolýar, on ýalan bolýar. Ýöne menne Hudaýa şükür köpçülikle diňe gowy garşylanýar. Men şoňa haýranlyk bilen näme diýän özüm haýran galan arasynda bolene. Hiç menne bir başgaça zat ýazýan adam ýok da teswirlerde. Elbetde bolýar, ýüzde bir diýen ýaly. Ýöne gaty bir ýüreg alar ýaly zatlar ýazylan o. Gaýtam gelneje, nähile gowy, nähile hemme zat gowy näme diýen sarlaýan, özüňizem hemme zatyňyz menen begen ýa şu zatlarym meni wara gaýtam ýene taýýarlasyn, mele ýene goýasyn, mele. Indi gelýär hormatly ýeşler bir gülälek bilen ýazgaýlak bir söhbetde şkolada gap başlatylýan magazynyň dukanyň ýanyndan geçdik. Gülälek diýen men ýollaşym şu ýalma dukanyň ýanyndan gözüm ýapyp geçirýär diýer. Aýarlaryň hemmesinde denanyň hemmesinde şol keselleme bar. Ýöne eýem siziň işiňiz hem şo bolan üçin siz daha ýokary derejede bolarmysyz. Gaty ýokary men geçibilem ok deňinden ona şu ýanky diýişim ýaly. Sen ýöre aňrak diýip şeýtýär meni. Meni ýo bolýar bir çekicik zat aljak diýen. Şu bir zat almasam geçip bilem ok. Şon ýaly. Sunwat dörejçilik bilen aýry däline siziň ýaşlyk ýyllaryňyzda dolansa kabarmaz bar, siz ýa türkmen telewizionyasynda da birazajyk özüňiz syýnag eden hormatly ýeşler gülälek Azadadynak Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny tamamlan. Hemem şol talip ýyllaryna da ýa türkmen telewizionyasynda özüni alyp barjy hökmüne ikrar etdiren gaýdlaryň birde. Biz pikir edýäs, nesip bolsa men özüm sizi ilkinji gezek görümde de aýdypdym. Eýem taýyn maglumatlar we taýyn materiallar we giden biziň miras teleýilimizde naznyň matly deserhanyp gepleşik we Aşgabat teleýiliminde Aşgabat deserhanyp gepleşik we ine şular ýaly gepleşikleriň bir sany bir hemişe tomoşaçy sany köp bolýar da. Şoň üçin dinanlaryň içinde söýgü bilen seredilýär tomoşa edilýär, hatda erkek kişileriň içinde de söýgü bilen tomoşa edilýän gepleşikleriň bir sebebi türkmeniň bir özünün milli ruhundan aýryp bolmajak bir bölegem elbette bereketli türkmen saçagy. Şoň üçin türkmeniň bereketli saçagynyň bir hemişe bir nazny ummatdan dolup durmak üçin siziň hem özüňiziň goşandyňyz bardygyny size ýene bir gezek aýdasym gelýär. Has beter bir käwat görýär säle aýtdyk onu goşgular bilen, aýdymlar bilen bir hilek araň sazlanıp barýar, bir göräýme, bir hersi bir iş ýalyk bolan ýöne şolar bilen bile sazlaşyp barýan hakykatdan hem türkmeniň göýük çaýyň başyndaky süýji töhwedini ýa-da bir naharyň başyndaky süýji töhwetlerini ýatlatýar. Indi şu goşgoýuny ýa aýdymy ruh ahwalyňyza görä saýlaýan. Adaty diýeli videolaryň üstüne goýýanyňyz däle, umuman saýlaýan goşgularyňyz, kitaplaryňyz, okuyan kitaplarınız. Yani arada Durşuna Celaleddin Rumi'nin bir eserlerini okudunuz. Bir kitabın tercümesini. Bir haysık okuyan, hikayetler da. Hikaye olsun, goşgu olsun okuyan, şu bir yüreğime barsa bolly.
Ol goşgy kimin goşgysy ýa-da o goşgyň manysy näme, o zatlary gyzyklandyran okşal bir adamyň ýüregine bar ýa, näme bilen ona näme denir-de, näme diýilýär? Ruh ahwalyňa golayrak goşgular taýlayan bolmaňyz mümkin. Edil şowatga ahwalyň nähilek ýagdaýlar bolsa, tebäbi käwadyny bir adamyň her hilek ýagdaýlary bolýar-da, diýeli ejeň göresiň gelýär, ýa doganyň göresiň gelýär, ataňyň öwdesiň gelýär. Şo wagtlarda bir şol ruha golayrak zatlar okasyň gelýär. Iň bolmany aglamagy bahana gözleýär-de aýallarda. Onuň hemişe keypin bolup duran okular. Elbetde, bu durmuş, näle bolsa bir. Şonu nähilek, nämeden ruh alýaňyz? Dogry maýsam aýdym açýan. Ilki bilen şo özüm basmajak bolýanna, soňra basylsa soňanyň sırkowlaýa adam kesele batýa, işim galýa, hemme adam galýa, onuň aýdym açýan, şol aýdym meni eýýäm ütgedik gidýär. Bir aýdym açmasa, innik aýdym eýýäm men açýar. Şeýdibem, ona soň çağalan gelýär bolan tans edýär söýdi. Aýdymyň ruhuny. O garaşan ýazatlar bilen açýar. Ha, sunnugat bilen. Bir köplenç näme diýeli, käwat bolýar-da, bir durmuşdan sysy basylýan ýa käwat kynçylyklar başdan geçirýän pursatlaryna bir wenanlary näme maslahat bererdiň? Käwatna şolar ýaly gelinler ýazýarlar-da, gençesiz näme üçin ýa-daň zok hiç gençesiz nädip hemişe şolar ýaly aktivni, hemişe şeýde şpyor, nädip edip bilýäňiz şon ýa-weleni. Menem aýdýan, men näde bolýar? Hemmesi de bolýan zatlar pikir etmäň. Men diýen görkezýän zatlaryň hemmesi günne şeýle. Günne şolar ýalykdyr öýtmäň. Men näde her hil ýagdaý bolup geçýär. Ýöne şo nähilek ýagdaý bolanda da şo zatlardan adam özüni alyp çykjak bolmaly. Patada düşýär, ýa keselçiligem bolup durýar. Şo zatlarda umuman özüňe el berip, ona ilki bilen hakykatdan hem adam özüni öz ruhlanyrmalar içinden. Başka hiç kimden garaşmalar. Biz köplenç başkalardan garaşýar. Şol ýalňyşlyk, şol başgadan garaşdan eýýäm ýalňyşýan. Olaryň hemmesi öz içinden gelmeli. Elbetde bir ýanyňdan goşguýnam, aýdym, sazam hiç açan goýmalar. Sebäbi hakykatdan hem bizim öýden şu wagt nahara girişek bolsak, nahara öşirjek bolsak, radiýamy da açýas, ýa aýdymy da açýas. Bir hökman şu aýdym saz ýa iň bolmany teleýaýlymda berilen gepleşikleri seretýän hawa, elbetde şoň iň bolmany şu aýdymyň ritmine görä hereketleň etýän, şoňa görä bir adam ruhu ötürlýär, bir has beterem şu gepleşiklerini sebäp çağırmak bilen şeýle durmuşda adamyň bir ýarym ýyl bir azat del. Şol ahwallary ýeňmek, şol ahwallarda içinde diňe geljege bolan ýalty pikirleri saklap, görüşüp ýaşamak öz-özüň bilen. Hem durmuş bilen hem öz-özüň bilen. Ine şu zatlary bir biziň wenanamyza bir ruh bolar diýen tama bilen sizi şunu gepleşige çağırdyk. Sebäbi adam islenlik zatdan hatda diýerler her işte hayır var, hatta şer işte de hayır vardır diye. Elbette hawa şu taýda görünüşi ýalyk adam özüniň her hilek ýagdaýyndan dogry baş alyp çykarmany oňormaly. Dogry ýola urupmany oňormaly. Şo wagt bir pikirediň häzir keseliň üstüne özüňi ruhuňy basyp, özüň durmuşdan doýup otursaň onu onni gutordy menki hemme zat şey diýip otursaň olýan nämelere getirjek belli däl, soňlugy bilen. Elbetde, sahalça zatdan eýýäm ulugly zatlar. Şoň üçin köp ýaşlaryny, ýaňy durmuş guran ýaşlar bar. Bir eýýäm durmuşdan 5 ýyl, 10 ýyl ýaşan ýaşlar bar. Şolaryň bir şo ýaş gelinleriň gaýnar bilen gatnaşygyny, öý bilen gatnaşygyny, bir hemme zada bir nähilýän gelin gaýyn gatnaşygyny da bir bağlı gatnaşygyna da, gelinece bağlı gatnaşygyna da bir giňlik, sabırlyk, belent ruh, hemme zat gowlugy ýormak. Ine käte bolýar da, mysal üçin garşyňdaky bir ýörüýte däl, şonu bir tötenlikden bir zat bolsa da şonu ýörüýte edenler şo. Şeýtmese şo şeýtmede, şonu ýarak zatlara ýormak ylygmyz da özüniň. Ýöne asliýetinde durmuşda hemme zat ýagşy taraplary bilen teretmelim kädiýär. Näne diýeli bir adamyň bir ýekece minusy bolsa şoň
5-6 tane plusunun üstünü yapmalılar. Sebebi şol pluslar kazananna adam ol hakykatdan şoňa da jan çekip kazanýar. Sen ýanynda kazananna. Ýöne şol tötenlikden bolsun ýa-şoň gylygy bolsun, häsiýeti bolsun, bilmezlikden eden bolsun. Bar şo ýürüýteden bolsa bagyşlamagy yer goýmaly mukadiýet. Goýmaly. Ine şular barada birazajyk gelňizlemde maslahatyňyzy isleýär. Sebebi eýem näçe ýyl bir öýüň bikesi maşgalanyň öýü boljagyň eýesi ýokmunda. Bularlar ýaňy durmuş guranlary bir şeýle gatnaşyklarda birazajyk ruh peselýänleri nähil maslahat berersiňiz? Gülşen gatygy bellediň şu wagt şuna gelinlere menden kän soraýarlar, soralaryň bolýar. Gelinlere, ýaş gelinlere, gyýdlara berjek maslahatym birazajyk sabrly bolmak. Hemme dat geçýär. Ha, o giň bolmaly. Giň bolmaly. Elbetde menim bu durkuma şeýle şul aňym bilen, şul aklym bilen gelmedim. Menim köp zatlardan geçdim ýöne. Inni häzir oturup arkama seredýän yankı diýişiňiz ýaly wagşa ýerde ýalňyşypdyr. Birazajyk şun şey daýmaly keniň, birazajyk mun beýleräk tutaymaly keniň, beýleräk bolaýmaly keniň diýäň-de. Ha, ýöne ýaşlykda. Ýaşlykda hemmesi ýaşlyň edýän da şol. Onda da näme? Ýöne gelinlerden gelinlerim sabrly bolmaly, welini gaýynlarym öz gyýdy garamaly. Men şeýle pikir edýän şol sebebi gyýdlarym başga ýerden, başga terbiýe bilen gelenne. Oňa gelen gelen yer gelinip bir türkmeniň sözüm mara. Şonu ay sen bunyň bolanok, nämeden ok diýip gaýynlar. Oňuryň ok, sen ýöne şeýde oturanyňdan gelinjan bun eýle edilýär, bunu beýle edilýär. Özüme Allah jan ýol berse, ogluma bersem şeý derin ýa-ni. Elbetde. Sebebi ýaňky aýtdydanam görnüşi ýaly gelin siziň dogry aýtýaňyz. Her bir maşgala aýratyn döwletde. Şol biziň ullakan döwletimiziň öýjügi. Indi şol başga maşgalada başga terbiýeler bilen terbiyelenen çagan her hilek terbiýe bolýar. Käbir enata şu çagasyny diňe okuwa urupdyr ýa okuw bilen ol galan zatlar bilen işiň bolmasyn onuň gelen soň bir naharda biş düşde kösenýän ýerler bar. Özümde bolly. Enem paher bardy, men ejeme iri oğlan bilýän. Enem bardy, durmuşa çykyp geldim bolýan, gaýnakejim görselerim görürler näşe birinji sapar bir ýerden mihman gelýär dedi. Palaw edip bilýänsiň dedi. Menem şoňa ýok diýmedim. Utanmam ýok diýmäge sebebi ýaňy bir aýlyk, 2 aýlyk gelindim mana hawa edip bilýän edim bolý. Onda sen şoň palaw edä mihman gelýär dedi. Bor dedim. Eneme jaň etdim. Näçe almaly, näçe suw, näçe hemme dadny. Enem paher durup jaňymda şon maňa öwretdi-de. Bulanmar gowy palaw boldy. Birinji ýere getdim özüm. Esasy ihlas, ýürek bilen ýapyşmak jotaýda. Şo höwesesden bolýar. Näme diýe? Ihlas bilen aglasaň sokry gözden ýaş çykar diýe. Hakykaten şol. Hemme datda şon ýaly, şoň üçin käwa diýerler-de, näme üçin genje minki bolanok bolar ýaly, näme üçin näme höwes bilen etdiň. Bir zat edeňizde höwes bilen edin. Ýöne ay etmeli, nahara, way naharam etmeli bunu. Ay näme diýip barsaň onu ýa nahar bolanok bolýan. Ay borla kartoşka gowraýyl ne diýip. Biraz höwesli bolmaly emme zat. Iň ahyrky netijeni gözeňe getirip etmeli iş edende. Ahyrky maksadyň ne? Mysal üçin palaw pişirmäge başlasaň, o godon palaw gözeňe gelmese, şol süýji palaw bolanok, şoň uğruna ihlas etmeli. Ondan bir zat da hakykatdan hem ihlasly aglasaň sokry gözden ýaş çykar. Ejem Pahyryň bir sözi bar da güläler. 3 ýyl içenni şu ağzın yaşmakly diýileni edip bir gowy gelin bolsaň, ondan sen adyň gyzyl kitapdan hiç kim pozup aýryp bilmez gyýdym diýýärdi. Hawa, şoňa çenni bir geçirmeli mögürýet bäne. Mene 19 ýaşymda durmuşa çykdym, bir ýaş, durmuşa çykdym, onu men gaýynkejilemma 4 sany barlydym, şolaryň kömegi bilen öwrendim men. Nahary, onuň ýoldaşym men aşpet. Onun şo ýoldaşymyň kömegi bilen ýaňky jaňda eneňe jaň etişiňiz ýaly menne ýoldaşyma jaň etýärdim. Indi nämetini ataýyn, indi näme deýin, nähil bolýar. Ondan soň şu wagtyny gülküýmelýärden egerde şonu sen gaýyndan ýa gaýynkejilen geçirimli bolmadyk bolsa nähilek bolardy. Gözeňe ötür men kakmaş diýip pişirýän adam palta bile çapaýmaly bolýar.
Şu at fikretten asıl kalkmaz diye yumuşacık ettirenin amin kovalsa şu ya gon goğurlan ette sangat. Şonna da sesin çıkarmani yatta yollaşıp şana. Hiç de demen ene şol iki taraplayın bir sana düşünmek, sana sağlaşmak şonna da gülyalı olupdur, balyalı olupdur deyip kabul etmekleri seversen üstün taraplan ama onam gözüne tutyalarda şoň üçin bu yerde gelinlerim, gaýynlarym bir sabırly, kanagatly, geçirimli, hakykatdan bir-birine çyn yürekden düz ene garnaşlyk bidiňe gan bilen çözülmeýärdi. Şeýle bir adamlar bolýar durmuşda gatnaşýan sen öz hakyky garnaşlygyňdan, dogonuňdan bir hili ýakyn bolup gitýärdi. Edil bir gaýyn gelin gatnaşyklarym, gaýyn maly gatnaşyklarym şeýle bolmaly diýär. Sen dogonnoň şolar durmuşdaň dogon edip berýärdi. Sen ýan ýollaşyň dogonlar nähil saňa ýa-da adam bolsun. Ýa-da sen öz ogluň saýlan gelini olam sen başkalan sen altıklan gelecek altıklan ejesi sen öýüň ojagyň ýüzi gelecekde ojagyň ejesi ne şu zatları bir-birine düşünşip sağlaşyp ýaşamak intek biz bu zatlara akyl bererdene ir dogrusu özüňi diýip bilerler tomaşaçylar hani özüňiz gaýyn boluň ondan gurlarsyňyz diýip bilmekler mümkin ýöne özümizden tek gaýyn bolmasam özümiz gelin bolup ýaşap ýör. Geçtik şu zatlar şoň üçin şu meselelerde de bir hemişe eliň süýji bolsa köp zatda ýeňji bolup bolýarlygyna düşündüm durmuşda. Süýji tagam taýýarlap bilmek, begenler ýa-da şu köp internet sahypalaryna da ýaşlar ýa tort pişirmek bilen meşgullanýarlar. Özleriniň kiçijek bizneslaryny açýarlar ýa tagamlar taýýarlap goýýarlar. Her kim öz bollugyndan bir nähili başarýan bolsa, ne şu zatlarym gaty begenler ýa diýmek biziň bir sanly ulgamyň gazananlarynyň dogry dolu peýdalanyp bilýän ýaşlamada. Gülälek şuň bir gepleşigimizde gelip biz bilen söhbetdeş bolanyňyz üçin ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Siziň arzularyňyzy tomaşaçylarymyza ýetirelim. Gülşen emmek şaýlyk bilen jan saglyk. Allah jan emmek şeň jan sag bolsun. Hemişe görjeklerdiňe gowluk bolsun. Gaýyn gelin, baldy, gaýna keje emmek şeň gatnaşygam hemişe saarlaşykly bolsun. Hemme taraplayın. Saçaklamydan hemişe bereketli bolsun. Süýji tagamlar pişip dursun. Köp sag bol gülälek. Hemişe bir şeýle süýji tagamlar bilen maşgalaňy begendirmekden, ilimiz günümüzi begendirmekden kem etmesin sizi. Madama sizi ekranyň o ýüzüne bir ýylgyryp duran keşfiňiz bilen süýji tagamlaryň ýyzy gelýän aşganada görüp durmak bize de hawa etli naharlar bilen ýatlydan gata bolşany size ýatlatmak köprek etli bir bolar awr kädiň içinde de palawda pişirýärler awr etli datly käde salywam. Men ikabelňä auditoriýam bekäwirdi genji adajyk etlirak zade däýdi. Ýarsam diýe way bradajyk kartoşkaly kädil zade däýdi. Onuň men ikabelmeli bolýan. Bolşada men o kartoşkaly kädil. Özüňe ýykyn tarap. Bir degişme adyma düşdi maymun bilýänsiňmi? Bir gün haýwanlary diýipdirler-de tapşyryk beripdirler. Akyllylaňyz bir tarapa geçiň, owadanlaňyzdan bir tarapa geçiň diýse maymun meni käbölnöými diýipdir-de. Şo ýadyma düşdi. Owat edemi käbölnüp bilmersiňiz ýöne özüňize golaýrak tarapyny onu hormatly Gülälek baýramynyň tomaşaçylary etçiler diýeýin. Şo tarapa köprek ses bermeňizi onu size baglaken Gülälek ýykyn etýän tarapy onu agamyzyň tarapyna köprek ses berelim. Şeýse kawa biz üçin köprek tagamlar taýýarlaýar ýöne aýratyn dograma üçin şu ýörüte ojakda taýýarlap ýetiren dogramaň üçin şoň şeýle ol diňe bir türkmen tomaşaçylaryna da bütün dünýäň tomaşaçylaryna şeýle türkmeniň milli naharlaryny çekdirme, dograma ýa bir palowa bolan söýgüni ösürýän üçin hawa işlekli somsalar, gutaplar şeý dip türkmen milli tagamlaryny dünýäye ýaýanyň üçin köp sag bolsun aýdýan saňa. İşiňiz üstüne arzu edýän. Biziň makul hyzmat terjime merkezimizden size kiçiräjik sowgatlar, ýadygarlyk sowgatlary gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Süýji töhbetlerin ýany bilen, süýji tagamlar taýýarlaýan gelin bilen töhbetdeşlige getirmek niyetledik hem biziň töhbetdeşligimiz şulardan ibaret. Ýene de biz bilen galbaňyzy arzu edýäs Ata Watan Türkmenistanyny, Ata Watan ýaşlar gepleşigi siziň bilen köp sag bolun.